özüň barada sen kim, näme işe diýen, nireden, nirde okaýan şo zatlar bir gysgaça aýdyp bersen. Hawa. Meniň adym bolsa, men Sakarşäherden. Men öz bilşiňiz ýaly kollejde, ýani Amerikada Wyoming ştatynda kollejde işleýän. Men halkara okuwçylar bilen, ýani okuwçylar Türkmenistandan, Argentinadan, dürli döwletlerden şolar bilen işleşip olary okuw alýan. Mhm. Men özüm bärik kolleje geldim. 2 ýyllyk derece aldım, soňdan bakalavram aldım. Ondan soňra magistraturany aldım. Barsyna ejemin ýa-da maşgalamyň pulundan çykmady, stipendiýam össi boýunça. Bärik Mhm. gelip köp zatlar öwrendim. Mhm. Stipendiyalara tapşırdım. Şeydi benim okuyordum diýen. Şol sebäpli şu datlary paýlaşaýyn diýdim, onsoň özüňiz bilşiňiz ýaly. Meniň Amerikan sentratyna ýadım, onsoň Amerikanski pasolstwadan gelip konsullar datlar gurrun berýärdiler da, vize ýagdaýlaryny datlaryny. Şol sebäpli hem biraz paýlaşaýyn diýdim ben. Dogry, Amerikanski center Marydakyndy? Hawa. Marıdak Amerikan Center. Okay. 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 Şoň bilen baglanşyk şondan dowam edeli. Kalıcılar okuw jaýlaryna gelmek isteyen adamlar, okuwçylar, bizim ýaşlarymyz kän. Şolara bir näme maslahat berersiň, nirden başlasynlar? Meselem, göni diýeli dokument tapşyryp däldi. Irak meselem 5-nji klassdan, 7-nji klassdan şu zatlar edip başlasaňyz has ýeňil bolar. Bir başdan maslahatlaryny bir diňlesek. Hawa. Eger siz häzir Türkmenistana bolsaňyz, ABŞ'de okasyny bersen ýerden başlamaly. Ilki etmeli zadyňyz okuw saýlamaly. Köp adamlar maňa kommentariýa ýazýarlar, maňa okuw saýlap beräý diýerler. Ýöne, bärde Amerikada müňlerçe okuwlar bar. Öz halaýanyňyz özüňiz saýlamaly bolýar. Bu näme üstünde paýlap bilýäňiz? İlki bilen yerleşen ýeri, haýsy ştatdan bolsa, her ştatın öz gözelligi bar. Mysal üçin, bilmesiz Washington ştatyna bolsaňyz, aňary çyğly, aňary ýaşyl, ýaman odam. Men Wyoming ştatynda bär, soğuk, -20 gradus, napример. Eger şol soğukluk size ýaraýarmy, bizde gar, günne günaşy, eger şurada maşyn türjek bolsa, hem mer buğdly, gaty kyn. Ondan aşary hem biz dağlykda ýaşap, ýöne arasa howasy, adamlar az. Siz New York bulurak şäher halaýan, kiçirak şäher halaýan. Men özüm owada gülýärler-de Türkmenistana bardym onu. Men owada ýaşaman halaýan. Näme bärde hiç propka ýok, bärde hiç stres ýok. Bärde men arkaýyn, häzir men maşynymda bolsa, adamlar durup maňa kömek etjek. Maňa şol gaty ýaraýar. Şol sebäpli hem Wyoming ştatyny taýladym. Ýöne men New York'da bar gördüm, Washington DC'de bar gördüm, Seattle'da bar gördüm. Eger size şol ýaraýan bolsa, конечно, şo ýerde kollej saýlamaly. Müňlerçe kollejler bar, şolardan saýlap arkaýyn tapşyr bermeli. Ondan soň ikinji sora berýänler, men maňa tapşyryp beräý diýerler. Nädip tapşyraýyn diýerler da. Ony öz web sahypasyna baryp özüňiz tapşyrmaly bolýan. Sebebi her okuw bärde dürli birinki ýalyk egzamine tapşyryp girip bolan okda, olar web sahypasyna barýaňyz, ýürüýte online anketasy bolýar. Anketany tapşyrýaňyz, ondan aşarken mysal üçin atestadyňy beriň diýerler, ýa-da pasportyň kopýasy diýerler. Şolar ýaly datlary hemmesini uğratmaly bolýaňyz online. Ýani olam 5-10 minut alýanlar bolsa, ondan aşarken okuwda stipendiýa barmy, öz mali ýagdaýyňyzy seretmeli bolýaňyz. Mali ýagdaýyňyz egerde sizde stipendiýa ýok bolsa, onda siziň stipendiýa gerek bolsa ökmany ýa-da özüňiz ökmany ýa-da näme bolmaly bolýaňyz, ýani aktiv bolmaly bolýaňyz. Belki men özüm 6-7-nji klassa voleybol oýnaýardym, ýeňil atletika etýärdim. Ondan soň bäri gelemde sportsmen bolupdym. Ondan soň ana näçe pul çykýardy? Ana ýaman gowy soraw şol. Eger Amerika okuw etjek bolsaňyz, hökmany ýa-da pikir etmeli ladyňyz. Egerde okuw tapşyrýan bolsaňyz, eň birinji çykdaýjy anketa, online anketasyna tölediňizler ahmal. Olam arasyna takmynan $50-dan $100 çen bolup bilýär. Eger siz okuwa ýazsaňyz, olar application fee waiver berip bilerler. Yani bunu töläp bilenmek meniň mali ýagdaýym gaty gowy däl. Häzirki wagtda diýilýär. Ýöne şoňa tapşyrasym gelýär. Siziň okuwňyza maňa gaýrat edip şol application fee'ni aýryp beräň diýenler. Olaryň kod berýärler. Siz şoňa tapşyryp bilýäňiz. Ikinji çykdaýjy näme-de? Viza girmäň gelin diýelim siz kabul etdiler. Ikinji çykdaýjy service fee.
$350. Size приглашение gelýär eliňize. Men videolarymda görkezler nähil görnüşi bodagy. Şoňa service fee diýende $350 hökmany ýagdaýda tölemeli. Eger siz şoňa tölemän viza girseňiz, srazu size näme ýok diýerler. Ýöne düşündirmelerim näme üçin ýok diýdiler. Şo öňkü näme diýler, ýürüýtdi hatlary bar da. Bagışlar dokumendiňiz ýetmedi ýaşan ýagda hat berýärler, boldy, düşündirmeýärler. Şol sebäpli приглашениýany online hökmany ýagdaýda siz $350 tölemeli bolýaňyz. Olam sizi ýani agentstwa üstüne tapşyrýarmy, özüňiz tapşyrýarmy bilemok, ýöne hökmany ýagdaýda online kart bilen tölemeli bolýar. Ýani cash däle, nagd pul bilen däle. Üçüncü çıktıcı Türkmenistan'na yani ilçhanasyna, Amerikan ilçhanasyna tölemeli bolýar $185. $185 viza. Ondan viza barmakaňyz hökmany ýagdaýda okuňyz barady. Gatty köp zat öwrenüm. Näme üçin? Näme üçin şol bir jemot bolsa adamlar şu wagt gatken soraw gele biz okap ýetişemiz ok. Soň aşagada onu biz scroll edip bilmeýäs. Eger mümkinçiligimiz bolsa şu taýda näme bar, вопросительный znak bar. Şota ýazyp goýsaňyz soň görüp bilersiz. Ýa-da şu wagt howlukman soňunda soraw jogap bölüm edersiz bir 5-10 minut ordan bolsa. Şu wagt sorasaňyz has gowulur. Çünki şu wagt ýazýarlar gatken adam ýazdy. Men okap ýetişemok. Soňam izni onu alyp okap bilmeýär. Şoň üçin şu biraz sabırly bolsany diňläli. Soňunda sorawlary soral gaýrat edeli. Ine şu bolsan diýene okuw hakynda gowja zatlary biliň diýip näme üçin şu taýda okamak isleýänleri şu zatlarymy ýa-da başga nämeleri bilseler gowy bolar. Hawa, eger de siz viza gireňizde köplençe ýagdaýda köp taleplerle gepleşýärler, biziň okuwymyza da geljek bolýarlar bolan. Haýsy ştatda ýerleşenini bilen okuwum. Näme üçin şol okuw saýladylar? Näme üçin Türkmenistan'da ardanrak dil okuw etmän daşa ýurtda $20,000 berip dil okuw edýär. Şoňa dowumlyja sorawlara jogap berip bilmeýän adamlar kän bolýar-da. Göplençe ýagdaýda olar diýär, "Ay dostum şo ýerde" diýär. "Ay haladym" diýär, "Ýa-da ýuwaşça ýere kelmeýär." "Ay erwetdäli" ýa-da mysal üçin men taleplerine gepleşende şol okuw men öz okuwym bardy görmärýän. Biziň okuwymyz nerede ýerleşýärdik görkek soraýan. Olaram diýär, "Eger men Taylan bolsam diýär Washington DC'de diýär. Gynantakda okuwňyz barada hiç de bilmeýän bolsaňyz size vizada güni ýok diýerler. O ýerde sizde bir 3-5 minut bolýar. Şoň üçin hökmany ýa-da näme üçin okuw saýladyňyz? Belki muallimler, professorlar gowy. Siz näme üçin biznes okasyňyz gelýär? Belki siz Türkmenistan'na online marketing açasyňyz gelýär. Ýöne häzirki wagtda ol ösmedik bolýan. Türkmenistan'a siz daşary ýurda gidip şonu öwrenmeli bolýarsyz. Näme üçin siz dil kursa ödetiniz gelýär mysal üçin? $20,000 berip näme üçin siz daşary ýurda gitýäňiz? Başga näme okuwlar bar? Türkmenistan'da dil kurslary okudylýan ýerler kän? Näme üçin soňa giden wagtda diýär ardanjak siz daşary ýurda gitýäňiz diýär. Ondan siz şoňa dowumlja jogap berip bilmän. Mysal üçin biziň okuwymyz dil ingliz tili bilen gelip bolýar. Näme üçin şol okuw saýladyňyz diýse, birinji bilen men ingliz dilini okap bilýär. 10 derejesini ingliz dili okap durkamam 2 ýyl derece gazan bilýän. 2 ýylyň içinde. Şalçak bakalavramı geçip bilýär. Bärde men dil kursa gatnasam Türkmenistan'da wagtym şäklendirilýär. Men plança ýaşaçyny diýnatym bilýär. Planymda şunýalyk planyňyz dowumlyja bolmaly. Näme viza gireňizde hökmany ýagdaýda. Doğru. Ondan sonra viza girýärne köp adamlar elinden hatlary bir hili näme tertiplenmedik. Biriden hatlar ertýän gerekli zatlar erteňde aýtbeni bir ýene görende atlamyň biri käbir adamlar maňa uratýar tanışlamdan bolan. I-20 bolsa приглашение bolýar okuwdan. Käbir agentstlar şonu photoshoplap berýärler. Olar diýerler ana senin приглашениýany, ondan soň viza girýände. Ondan soň ol näme dogry hat topdurýar-da. Şol size red flag goýar, ýani dokumentlaryňyz hakyky däl. Siz bide alajak bolmagy diýär. Şol sebäpli meniň pikirimçe, meniň maslahatym okuwa özüňiz tapşyryň. Okuwdan özüňiz приглашение alın. Eger de siz ingliz dilini bilmeýän bolsaňyz, näme edip bilýäňiz? Siz ChatGPT bar. Ol bilen menim trening getýände ChatGPT türkmen dilini, rus dilini arkaýy gepleşýär, düşünürýär. Eger de siz bir okuw saýlasaňyz,
ana şunyalar etmeli, şunyalar etmeli deyip bar, ada kendisi de yol uğur görküdür, ChatGPT. Elmi dama doğru malumat vermese de, yol uğur görküdür ya esramdan, diyeyim. Tamam. Bärik meselem şu an käbir yazanlar okudum. Sen kömek edýän diýip soraýa bolsan. Sen bärde kömek edipiljek zatlaryň barmy? Meselem iTunes almana ýa-da bilemok başga sen provide edýän, berýän hyzmatyň barmy? Eger okumaga gelmek isleýänler bar bolsa şonda maýdaly ýa-da wapşe hiç zat barada prosto pikir berýän ýa-da maslahat berýän dänim. Nemede hiç zat eden okma nähili şu zatlar. Ben şunu aýtsam, özüm bäş işleýän, hiç ile şah özüme wagtym ýok. Iň edýän adam sahypama girip görsemiz, men dowly stipendiýalar bardy maglumat berýän. Näde Amerika okuw tapşyrma bardy maglumat berýän. Arasynda wagtym bolanda jogap berýän, eger çyndan hem hakyky sorgular bolsa, ýöne men sahypam diňe maglumat üçin gynansakda men bir işlemäne hiç il wagtym ýok. Şol sebäpli hem eger kommentarylarda sorular juda çyksa, mysal üçin men magistratury okasym ele, ýa men ýaşym plança beýle gidip bilýänmi diýip sorasalar, şo barada umumy video ýasap berbilýän. Eger de maga ýatsalar, gayrat edip diýe, maga kömek edäý, näme bermeli bolsa beren diýip alyp başlar, maga wagtym ýok hiç ili. Kirä koýup ondan aşar hem bärde türkmen dilini tesir edip başlayan başga da ikinci kitabymyz sünni işläp oturup. Wagtym hiç ili ýok da gynansak-da sakolat taşydym diýeýin. Ýöne meniň taýypamda nädip näme nähil dogry maglumatlar almaly barada gurrun berýän. Şo maglumat siz üçin mut. Ýöne näme ingilis dilinde da help yourself diýilýär. Bärde hiç kim sana ýerinde şey dip durjak gel, bärik geleneden öz başlykly öwrenme bolýanda, öz başlyk oturup öwrenesiňiz gelse, tapşyrasyňyz gelse, menne bar maglumatlar sahypamda dur. Meniň TikTok'umda has ansadrak tapmak sebäbi ýokursynda dürli nemejikler bar, folder, papkajyklar bar, vizalar diýe, şo viza bassaňyz, her ýerlerli bar viza barada videolar bar. Ondan aşağı mı prikol prikol eyle şeyle gitýär-de, biraz yine de sorulan birim şoňa geçeýinde daşar ýurtda okap ýören bolsam, Amerika gelip bilýärmi diýerler. Hawaýda, Rossiýada, başga da näme döwletde, даже Türkmenistanda da okap ýören bolsaňyz, ýürüýte transfer diýilýär-de. O ýerdäki sapaklarynda bärik geçirip bolýar. Siz ýöne edelen kaýdyşym ýalak okuwa tapşyrmaly. Ondan soň okuw bilen bir gepleşip meniň tapaklamy geçiresim näle diýmeli. Ondan bahalamny, ýani transkript diýilýär ingilis dilinde. Şonu ofitsialny ýagdaýda uratmaly bolýan. Ýürüýte her okuwun ulanýan öz web sahypasy bar. Biziň okuwumyzda Incred ulanýar. Incred'in üstüne bar sapaklarynda okuýarlar. Ondan soň bir de geçip bolan bir şey dip görýärler. Käbir adamlar şunu aýtsam, bärik gelip 3-nji ýyla bökäýärler. Sebäbi bärik gelýärler, men 2 ýyl Rossiýada okudum diýe, şo tapaklary men bärik geçirjek diýe geçirýärler. Eger de bizler gepleşseler, okuw bilen gepleşseler, da desseler, okuwun özü kömek edýär. Olar siziň puluňyzy alyp gelen nokta size näme gowy bolsa, customer service diýilýär. Müşterisi da praw. Şol sebäple hem müşterinin her dat etjek, öz okuwmyza getirjek, onu bagtly etjek diýip görýärler. Her okuw bärde okuwlarym ýarşda. Şol sebäple Xitaydan olsun, Rossiýadan olsun, Türkmenistandan olsun, nireden okuwdan bäri geçesiňiz gelýän bolsa, siz okuwa ilk bilen anketa tapşyrýanyz. O gireňizden soň uje men sapaklamy hem geçiresim näle, näde geçirip bolýar diýýärler. Thank you. Ondan ýene bir zat, meselem adam bäri gelip stipendiýa aljak bolsa, şo stipendiýa almagyň ýollary diýmän öňünde näme zatlar şoňa taýyn bolmaly? Aňyrda okap ýören okuwunda ballary gowy bolmalymy ýa-da ýa-da diýişiň ýaly sportda belli bir derejä gelen bolmalymy? Şoňa kiçiräjik bir aýdyp berseň stipendiýany almagyň aňsat ýollary diýelýärdir şoňa. Amerika'da stipendiýa gatken, her okuw stipendiýasy başgaça. Mysal üçin biziň okuwumyzda $4,600 awtomatik berýärler. Ýöne, mysal üçin men giden okuwum Indiana University, o ýerde dowly stipendiýalar berýärler, mysal üçin. Ýöne, ilki bilen etmeli dadyňyz,
tapşırıp başlamalı. Stipendiya isleseňiz 1 ýyl öňünden tapşyrıp başlamaly. İkinji bilen dat bolsa rezümiňiz gaty ökde bolmaly. Ýani siz ingliz dili gatnadyňyzmy, siz ýeňil atletika etdiňizmi, sport bolsun ýa Amerikan Center'da volonteersta bolsun ýa-da siz klub bolanda ýani çağalara teretdiňizmi, okuňyzda men mysal üçin okudum, men 4-nji we 5-nji klasda okudum, 1-nji, 2-nji, 3-nji klaslara tereden bolýardym. Onu goşýarmy rezümiňizde. Yani aktiv olmalı bolýanyz-da. Aktivdiňi görkezip bilseňiz, siz okuwlaryny näder aýdanyň okuwlar haýsy adamlara berip berýär stipendiýa. Siz geljekki lider boljak bolsaňyz, şonu görkezip berebilseňiz, sebäbi men ana teret 18 ýaşaçyn şunu da etdim. Ýene de etjek diýene de geljekdäki okuň awraýyny gallyrjak ýalak görýärler-de. Olsan diye bize de kömek diye peyda diye şol okuwçuda gidip ona kömek edelim diýerler. Düşündüm. Aktivin adam. Gat aktivni olmalı. Sport tarapy näle basa? Sport tarapy egerde siz görüş edýän bolsaňyz ýa-da başga da sportda gat ökde bolsaňyz dol stipendiýa bilýär. Men ýeňil atletika etdim. Ýeňil atletikada men sprinting ýani algyýarym 200 metr, 200 metr, 400 metr. Ondan aşar hem bökmek bardy. Bunu ýadyma şonap, näme diýilýär? High jump diýilýär türkçe dilinde. Şolardan men ökdedim, welaýda çemçikýanym. Bärik gelemde men şoňa aýtdym, men bärdäki coach diýilýär, trenerime aýtdym. Men diýdim Türkmenistanda diýdim, men metrika sekundy bladyma ýok, bolýan diýdim, şo ýerde ökdejem. Eger meni neme deret görjek bolsaňyz, meni ylgak görkedeýin, bökük görkedeýin, merkelem halasaňyz, maňa stipendiýa berseňiz, men bärik okuw geljek diýädim-de. Onsoň bärde trenerler eger siz ökde bolsaňyz, olar size stipendiýa berýärler. Men gat ökde dälim, maňa $4000 berdiler ýylyna. Mysal üçin men gruppanda ýöne men erwededim diýin. Sebäbi haýalylgyýadym, gowdäledim diýin. Ýöne biz Özbegistandan gelýän bir görüşçülerimiz bar. Bizim okumada ingliz dilinden bilen oklar doly hemme bilýärden açany töleýärler. Näme üçin diýär bol sportsmen bizim okumadan awraýyny gallyrýar diýip olara doly töleýärler. Eger siz ökde bolsaňyz sportda siz doly stipendiýa arkaýyn alyp bilýäňiz. Ýöne özüňiz okuwa, ýürüýte video uratmak bolýanys, oňa highlights diýilýär ingliz dilinde. Onu siz ökde ýerlerinde görkezýäňiz bir videoň içinde. Doğru. Şu şekilde onda kiçilikden en atalara da bärden mesaj bereli. Çağılarınız eger bu düşüm ileride geljekde stipendiýaly okumagy isleseňiz, kiçik wagtdan sporta öwrüň, kiçik wagtdan liderlik skillslaryny, liderlik näme diýär skills bolanda garaz şu liderlik taraplaryny, ukyplaryny, şu wagtdan östürüň we rezümesine gaty gowy taýynlamaly. Bärde de meselem men Türkmenistanda näle edip bolar bilmedim. Ýöne bärde meselem kiçiräjik bir non-profit organizationda yer alsalar, bir zat bolan wagtda kiçijik gatnaşsalar, şolara uje rezüme bolup da high school'dan, middle school'dan, aňarda da orta mektepde ýa-da soňky klaslarda köpürek ýankyýaly bizim Türkmençäden de çäreleri gatnaşyp şu zatlary belki de yazıp bilerler. Şu çäreleri gatnaşdyk, şu taýda kömek etdik, şeýle sport bilen nemetdik zatdy. Belki şu şekilde ündüs berseler. Diýişiň ýaly öz reklamaň gowy etmeli-de. Şo bolýar-da. Özüň gowy nemetmeli, reklamirdi etmeli-de. Eger stipendiýa isleseň, gowy neme almak isleseň. Okey, şu taýda bir kısam sorak var. Biri neme sorakdyr? Ýa-da şu yazanlardan başlar, çünkü yazın diýdik. Yaş çäklendirmesi barmy diýär okuwlarda? Yok, Amerikada 50, 60, 70 ýaşly adamlar hem öz uruny ütgedesi gelseler, arkaýyn çalyş berýärler. Türkmenistanda bir düşünje bar. Men öz agam bilen gepleşýän, agam 30 ýaşynda şeýlemi. Ol oňa diýen ingliz dilini öwrenäň diýen arasyny bäri gelip gidersiň ýa eýle diýen inniden soň men näme öwrenäýin? Men 30 ýaşymda diýen kille ýa girmeýär diýip düşünýän. Ejem 50 ýaşynda. Ejem aýtýan inglizçe öwrenäý diýsen, olum diýär, "Ay ýok, öwrenjek gelýär." Bärde düşünje başgaça. Bärde 80 ýaşly adamlarym uruny tötjek bolsa okuwdy berýärler. Bärde ýaş çäklendirmedi, hiç şeýle ýok. Uruny ütgedi bilýäňiz. Eger bir zat täze okuyup öwrenesiňiz else arkaýyn
şol öwrenip bilýäňiz. Bizdäki ýaly düşünje ýok diýeýin-nä. Debe bärniň medeniýeti başgaça bolar. Näçe ýaşda bolsam hem durmuşum täzeden başlap bilýän diýen düşünje de bar bärde. Ýöne o okuw arada soralarny çäklendirme ýok. 35 ýaşdan ýokary bolsam hem arkaýyn okuwa taşdyryp bilýäňiz. Doğru. Ya bizde şu gynalsagam şu düşünce bar. 40 ýaşynda dutary öwrenýär diýär, näme de görüňde çaljakmyn diýip aýdýarlar diýär. Yani ol üýtgeçik bir approach, üýtgeçik bir neme, tema ýakynlaşma. Gaty ýalňyş görýän men. Şöyle bir zat var. Yaş temasyna gelende şu wagt neme Dünýä Saglyk Organizasiýasy 45 ýaşaçaly yaş diýip hasaplaýarlar adamlary. 40 ýaşdan soň o 40 ýaş 60 ýaş orta ýaş, 60 ýaş 80 ýaş ondan gary diýip bilýär adamy diýilýär-de şu wagt aýdylýan zat. Çünkü şu wagt dünýä üýtkedi 18 ýaşda adamlar neme ýetişýän bolsa şu wagt 30 ýaşynda çaýýar bolup barýarlar. Şoň üçin hiç hili yaş temasında bir limit yok. Glavny zat sende şol isleg bolmaly. Isleg bolsa alyp çykýan. Isleg bolmasa islesen 20 ýaşynda bolay. Ýene de bolanak. Yani şoň üçin men pikirim men iň gowurýan sözlerimden biri wa ingilisçede never give up diýerler. Yani tapawdy ýok, ýaşyň näçe bolsa sen içinde isleň bar bolsa okuwada gelersiň. İsleýän zadyny öwrenersiň. Okay. Şöyle bir soru sorapdyrlar. Official GPA nähili we nirden oňardyp bolar? Atletlarda 4-5 ýyllyk bahalar görkezilýär. Bärdäki okuwňda GPA beren oklar diňe 100 bally şkalada görkezýärler bahalarymyz. GPA meselesi nähili edip bilersiň? Ýene şo suray sorapdyr. Magistr okuwmy gotoryan nesip bolsa USA täzeden dil kursa baryp soň ikinji magistra girip bolarmy diýipdir. İlk bilen näme GPA diýen aýdyn, ondan soň magistratura diýen aýdyn. GPA diýileni bärde bahalama bolýar. 3'lükler, 4'lükler, 5'lükler barsyny alýarlar, goşýarlar, deňje bölýärler, şu GPA bolýardy. Eger bizden bärde 4'lük iň ýokary baha 4.0 diýilýär. Men okuwda men atstadymda 1.4 bady bolan. Meniň baham, men GPA'im 3.9'da 3.9 bärde gaty 3.5'den ýokary bolsaňyz eýem siz gaty ýokdy, malatsy. Ondan soň egerde siz daşary ýurtda bolsaňyz, bağlı bolsa 100% çene gitjär diýende her ýurt başgarak, okuwuň özi ony başgarak edilýär. Egerde mysal üçin olar diýerler 100 baly 4.0 bolsa özleri matematik edip özleri oňaryp berýärler. Siz diňe uğratmaly zadyňyz şu ýerde transkript ýani bahalanyňyzy haýsy tapaklar aldyňyz, egzaminde nähili etdiňiz. Yani egzaminde nähili bahalar aldyňyz, şoňa görä olar GPA çykarýarlar. Şoňa görä da siziň stipendiýaňyz galban bilýär, teselben bilýär beýnazakda. Bäri egerde men inimin bärde da bolan, olam 3'lükçi diýmeler, o 3'lükçi, 4'lükçi de. Men okuýardym bolan. Ana şol gelende Serenin oňa kän stipendiýa berilmedi, ýöne oň okuýby bardy, aýdym-aýdy bilýärdi gitarada. Oňa da uly stipendiýa berdiler. Stipendiýa de bärde, aýyna berilen ok Türkmenistandan ýa başga biziň ýurtlarymyzyň ýanyna, goňşularymyza berilýär. Bärde ýylyna berilýär. 4000 ýylyna kiçik stipendiýalar alyp barny goşup ýylyna okuwmy, apşagamy töläp bolýar. Menkide misal üçin apşaga men biladym töledim. Ondan soň niçin gal stipendiýalary tide nagad edip berýärler. Ondan soň siz ony näme soňusunu berip arkaýyn soňwermeli. İkinji soru magistratura barady da. Men dil kurs bärik dil kursa gelip soň ikinji magistratura edip bolýarmy? Технически hawa edip bolýar, biz problem. Özüň bärik dil kursuna gelip bilýärmi? Magistratura girmek gaty kyn, kompetitiv, ýani ýarşly, däbäri. Men magistraturama giremde 2022-nji ýylda bolan diňe 5 adam aldylar. Diňe bir adam stipendiýa berdiler. Olam maňa berdiler. Eýleki 4 adam öz ýüksünden tölemeli. Ol okuwuň özüm $80,000 ýylyna. Şolar ýaly gymmat okuwlar, oňa girmek kyn. Ýöne eger men edip bilen olam siz edip bilersiňiz diýende. Şol üçin dil okuw gelip bilýäňiz, ikinji magistratura başlap bilýäňiz, ýöne viza alanyda biraz kynçylykly bolar. Näme üçin? Täbäri
Tidnem şün daşary ýurtda ýa-da Amerikada magistratura edesini welek ýa уже magistraturaňy badyr. Tid ikinji ýylda men pikirimçe eger magistraturaňy diýen ba bolsa doktorantura edip görüm. PhD diýilýär Amerikada. Şonu edip görseňiz hakka bolarmy ka diýen men pikirimçe. Ýöne ikinji magistratura gowy sebäbiňiz bar bolsa onu olamolýar. Ýöne viza gireňizde bar research ýani işler ýani gözläp hemme maglumatlaryňyzy eliňizde kelläňizde dursunna näme üçin magistratura gerekdir? Çynyňyz bilen täze allasaňyz bilip durur da olar. Şol sebäpli çynyňyz bilen şonu ýala gözlegde oýup şu maglumatlary beýniňizde goýup gidiň-de viza Doğru. gitmeýär. Viza gidene de gaty özüňe anamly gitmeli öýdän. Şol geçen seneler görüşleşdik bolsan, käwat şu soňky karardan soň kän vizalarda neme boldy? Adamlar bermediler. Ondan soň görüşende käbir nüanslar bar, background checklerini gowy edýärler diýipdim. Şol arada şu bir azyrgam aýtyp bersem, viza girenlerinde nämelere üns bersinler. Ýa-da bire tawşirýan okuw barada gowy maglumat bilsinler diýdim. Näme sebäpli gidýärler, näme üçin imенно şu okuwa gidýärler. Başga da üns berjek zatlar barmy? Şu zatlara üns berseňiz gowy bolar diýip. Ha o. Şu viza ýa-da ikinji ýa-da hem egerde dokumentlaryňyz falşifka bolsa, bizim okulumuzda falşiwy bankovski şot uratýarlar-da. Eger de biz bankyňyzda pulumuz ýok bolsa, onu photoshopladyňyz diýeli. Bizim ýürüýte nemelerimiz bar. Programmalarymyz bar, gün aýdyp dur. Nä dogry? Ana bu hakyky dokumentler şonu aýdyp dur. Şol sebäpli eliňizde dokumentler hakyky bolsun, özüňiz dogumlap barýaňyz, sonra berýäňiz, üçünji adam aýtjak adam häzirki wagtda täze kanuny girenler. Eger de siz sosial mediada, Instagramda, TikTokda oturýan bolsaňyz, şoň profilini vermeli bolýar da şo ýerde. Özleri aýtýanlar ýerde DS-160 $160 şon dollar anketan dollarymyzy tezde diýä Instagramda imoda bir ýerde nimäňiz barmy diýär. Sahypaňyz barmy diýär bolan. Şonu allasaňyz, eger sizde ýok bolsa uje suspicious ýani geň olar üçin. Näme üçin siz ýaş, sizde Instagram account ýok. Ya şonu ýal. Ondan soň olar sizin background check etmeli bolýar-da, ýani arkaňyz barlamaly bolýar. Belki siz Instagramda ya TikTokda hoplu zatlar barda maglumatlar gerek gel maglumatlar berýänsiňiz şo ýerde. Şo zatlary keretmeli bolýar. Şol DS-160-da ene şu wagt hasam şoňa çeklendirmeden soň hasam şoňa seredip başladylar. Eger sizin web sahypaňyz bolsa Instagramda ya TikTokda şo sahypalara seretjek olar. Eger ýok diýseňiz olar üçin geň, bar diýseler ýokmany dedi, şonu barlamaly bolýar. Ütköç habar. Men üçin hem şu birinjide geçdi ýani ony. Ýene bir tarapdan hem dogry. Ýani background check'in belki de iň ansap ýollaryndan biri social mediada paýlaşan bilmem tekstlary, pikirleri belki şu zatlardan. Ana ediz adamlar, ediz okuwçylar şu zatlara dönüş bermek gerek ýani. Okey, şu an ýene soraýan soralaryndan bir göreli. Medisina uğrunda ordinatura okap bolýarmy diýip soratdyr. Ordinatura bolanma. Menem düşünämek, mediklaryň düşünýän zady diýen. Okey, ony hasam Gülnara näme diýip ýazsam, ona jogap berjek bolaly. Bossan I-20 bilen servis fee hökmany töle diýip ýene bir gözek notis edäýin bolmasa adamlar düşünmeýär diýipdir, bärden bir olan ödýän. I-20 bilen servis fee hökmany töle diýip aýdýas ýene onda aýdaly. Okey, bärde PhD programmasynda tawşyrjak bolsaň online application etmelimi diýip soratdyr. Ha, til magistratura PhD näme edesini öýlen bolsa online. Bärdin neden online. Hiç il okuwarmeler, hiç il özüňiz fizikiski dokumentlaryny uratmeler hemmeden online. Hemmeden pasportyňyzy skanýer edip uratýaňyz, hemmeden atestadyňyz aňarda high school diploma diýilýär. Şu diplomalarda bir üçin atestat diýär, şonam online uratmaly bolýar hemmeden. Ordinatura tıpta uzmanlık diýip türkçe ýazypdyr. Uzmanlyk bolanda hem bolýa bir uğur saýlap şo uğurdan gitmek öýdän tıpta uzmanlyk bolanda. Şonu okap bolýam diýip. Medisina uğruny okap bolýar. Amerikada okap bolýar.
Ýöne medisina uğru eýlek uğurlardan ha çalışyrymyn. Näme üçin? Eýlek uğurlar mysal üçin meň uğurum halkara gatnaşyklar bolsa 4 ýyl okap diýen bolsam da Hı hı. bakalavran. Hı hı. Medisinada bakalavra diýen zat ýok. Siz her köp okuduğunuzça sizin dereceniz galýar. Mysal üçin medsestra da näme şupa. Awa, nurse, Medsestra awa. 2 ýyl okap siz medsestra bolýar. 4 ýyl okap siz medsestra bolýar. Ýöne olam tapawdy näme? Siz 2 ýyl okap assistent ýalyk bolup işleýän. Siz derman berip bilenok ýa derman ýazyp berip bilenok zady bilmeýän bolsaňyz 4 ýyly okan adam dermany ýazyp berip bilýär, şodatlar. Ýöne medisina bärde Amerikada okasyny bilýär, hirurg bolasyny bilýär diýeli. Ýa-da stomatologiýa giresiňiz gelýän bolsa 12 ýyla çenni 15 ýyla çenni okamaly bolýar. Ondan egerde siz daşary ýurtdan özüňiz diýäňiz, meň elimde diplomum bar, diňe bachelor okudum, Rossiýada medisina okudum diýäňiz bärde bu hesaplanmaýar. Sebäbi medisina bärde başga derecede ondan geçme gatykyn sebäbi siz 2 ýyl okudyňyzda da ol bolmaýar. Siz ondan soňra döwlet ýani federalny ýagdaýda testden geçmeli bolýar. Şonu da 3 geden içinde geçmeseňiz täzeden başlamaly bolýar. Nolun. Şol medisina okasyňyz gelýän bolsa, hökmany ýagdaýda 2-3 ýedek pikirleniň sebäbi ýolumy da uzaýyn bolar. Ýöne okudyňyzdan soň bärde näme medisinadaky adamlar, biram inženýerler, iň köp kazanýanlar diýen. Ýöne o. Beýärde garasy belli bir ýöne awa. Doktor Hommat bar, biz şoňa öňürek bir näme gurrundaşyk geçiripdik. Şoňa da näme dip bilersiňiz, men YouTube kanalymdan seredip, şonu tapyp bilersiňiz, men kontaktlama goýdum, eger doktorluk uğruna boljak bolsa. Oň daşynda da soralar diýende öýdýän, o nämäni biz seredip ýetişmedik. Bäri aşağı ýazmasaňyz, göno ýazan zatlaryňyzy okap ýetişemok, men çynym aýdym. Bolsa eger sen okap ýetişen bolsaň, pajalsta. Bolmasa da şu näme вопросительный знак var aşağıda. Şu ta ýazsaňyz okajak. Bolmasa o ta ýazýan zaten şu at ýazdyr. TOEFL requirement näçe for college diýipdir. Ýa-da for university diýipdir. Ýani her kaysi üçin başgaça. Birinji aýtjakdym, köp adamlar ýerlerde bärik egzamin haýsalar tapşyrmaly ýalar. Türkmenistandan käl mysal üçin taryhy, ingliz dili, şan egzamin bolýar da. Benim uniwersitetlemde tapşyrjak bolan 10 ýyl wagt ýok bärde. Ýöne käbir okullar sizin ingliz diliniň derejeniz ýeterlik derejede diňini görkezmek üçin TOEFL, SAT ýa-da Duolingo, ondan sonra IELTS bolup biler. Şolary görkezip bilersiňiz. Näçe bal bolmaly Viktoria? Her okunky başgaça. Mysal üçin men Indiana University'de okuýardym bolan. Duolingo baly 115 bal bolmaly mysal üçin. Ýöne ol Indiana uly oku. Montana State University Billings, başka üniversitet, 90 olmalı diye. Duolingo 90 olmalı diye. Yani o okul dereceden pesrak. Benim kolejimiz mesela şu, hiç TOEFL'ım gerekke, SAT'de gerekke, Duolingo'da gerekke. Men işleyen yerim mesela şu şeylemi. Her okul başkaça, ödünüz online anketasına girenizde, online deredenizde näde taşırmalıdığını, şu yerde yazıp durur. TOEFL, SAT, näme gerek bolsa okmany ýerdeydi. Düşünükli. Okey, şu an bir ýere ýazypdyr, onu okady. Şol pullary biz alyas diýip pikir edýär. Ha, okey. Ýani oglan ol nämäni aýtyp geçäň diýen oglan iTunes bilen servisini как будто biz alyas ýaly pikir edýär adamlar, şonu gaýrat edin, aýdaýyň diýip şonu mention edipdir da. Yo, online ödünüz tölemeli bolýar. Kart üstünde online ödünüz ofitsialny resmi web sahypasyna girip ödünüz tölemeli bolýar. Bize veren zok, nagat veren zok diýipdim ýadyňda şäme, bize veren zok, başgasyna veren zok. Siz online web sahypasynyň nereden bilmeseňiz, men videolarymda okuwanadyk gelmeli. Şonu hemme web sahypalary bergen, siz arkaýyn özüňiz üçin gözleg edip bilersiňiz. Düşünükli. Yo, bu по-моему näme diýär? Kömek edýär öýdýän gelmäge. Ýani belki de personally şahsy ýa-da firma bolup kömek edýärler. Şonda adamlara diýerler da tölegleri var, iTunes'in tölegi var, servis tölegi var. Diýende adamlar şonu ýalňyş pikir edip, hakby özlerini alýarlar öýdýär diýip, şonu men üçin bellek geçipdir da, şonu aýdaýyn biz özümüz alamyzok, disýetler şoňa çyndanam şoňa ýaly tölegiler bar diýip, şunu ýani ýadyma düşdi. Maslahat berjek firmaňyz barmy diýär, okuw tarapyna kömek etjek.
Şunu aýtsam, men firmalary hiç il maslahat berip berjekler. Şunu sebäbi bizde bir firmadan gelýän okuwçylaryň barsynyň dokumentleri falşywy. Şondan soň geljekde hiç ili şol okuwçynyň ýüzüne, ýani ýüzüne deser etmek diýilýär türkmençilikde. Awa. Okuwçy hiç ili düşündürşemerem dok. Egerde dokumentler dogry däl bolsa da, ýa falşywy bolsa da, şolar ýalyk agentsa bilen işleşip gördük. Şol Awa. sebäpli hem şolar ýaly agentsalary men özüm hiç il tanap, anan ýan agentsam ýok. Şol sebäpli hiç il agentsa adyna aýdyp biljekler, işledip edip biljekler. Ýöne, siz agentsa bilen hem işleşseňiz, hökmany ýerde özüňizden okuw bilen ýalyşyň, I-20 okuwdan aljak bolun eger bolsa, özüňiz servise töläňizde ýürüýti haty bolýar, ýani receipt diýilýär. Şondan hökmany çykaryp wiza gideňizde ýanyňyz bilen äkidin şol hökmany ýagdaýda. Agentsalar bular badyr aňyrda Türkmenistanda agentsalar köp diýerler. Ýöne biziň işleşen agentsamyz Понятно. Понятно. Ýogdaş. Şuýda bir ýazypdyr, salam bolmada bossan. Men Rossiýada очно-заочный näme diýär? Юридический факультет, второй kursda okuyan, İngiliz dili bilemok, Amerikada okuwy dowam edip bilermi diýipdir. Okey, şonu sorapdyr. Юридический okuyan, İngilizcem ýok, ikinji nemede şonu ähil diýip sorapdyr. Ol öz saýlayan okuwna bagly. Mysal üçin biziň okuwma saýt okuw diýipdiler-de. Northwest College in Powell, Wyoming. Men son kommentaryada şu videony goýanymda men şu ýerde goýan hökmany ýagdaýda. Biziň okuwmyz üçin siz geçip bilýäňiz, ýuridiski okawany başlap bilýäňiz, siziň sapaklaryndan geçirip bilýäňiz, biziň okuwmyzda ingliz dili hökmany däl. Gelip inglizceni öwrenýär. Şeýlemi? Ýöne bir okuwlar üçin hökmany ýagdaýda hawa ingliz dili gerek bolar. Men giden okuwum bar, magistraturaym üçin. Ol Ivy League diýip bar bir popularny lista bolan sebäpli. Şoňa okuwa ingliz dil derejesi hasam ýokary derejede bolmasa, ýa molumlaryň sizden expectations ýani garaşýan derejesi gaty ýokary derejede. Şol sebäpli hem oňa hökmany ýagdaýda gerek. Ýöne Amerikada müňlerçe okullar bar, şolaryň içinden eger siz ingliz dili gerek gel okuwun tapsaňyz, arkaýyn hawa geçip bilýäňiz. Düşündüm. Soňky 2 sany soragy alaly, bassan islesen. Ondan soň ýene dowam eder. Tak, näme diýär? Okuw wiza bilen barsaň işläp bolýarmy? Hemişe sorag bul, häzir. Daşary ýurtda Amerika okuw geçen soň Türkmenistana barmalymy? Amerika gitmek üçin pasoldan geçmek üçin nädip şansymy köpeldip bolar, onu aýdyp berdik uje. Men Türkiýede okudum, bakalawr goturdum, ikinji uniwersitet üçin Amerika gitmek isleýär, gidip öz ýurdumdan başwur yapmalymy diýipdir. Maňa näme maslahat berseňiz okuwa girmek ýa-da. Okey. Wasnamdan soralýan näme okuwa gidende işläp bolýan meselesini islesen aýdyp ber, islesen bizim temamyz däl, ýa gysgaça aýtyp geçip bilersiz. Kanun ýagdaýyny gurrun berýin. Okay. Men kommentariýalarymda Amerikada şunça wagt bolum, şunça pul gazanmadyňmy diýilýär-de. Men talip bolup gelmek 2018-nji ýylda, ýöne men näme üçindir 10 ýyllyk Amerikada bolup baýdar. Näme üçin düşündirin. Eger siz Amerika okuw elseňiz, legalna, kanuny ýagdaýda hepde 20 sagat işläp bilýär. Bolly, ondan köp işläp bilýär. Kanuny ýagdaýda. Men kanundan hiç çykmadym. Şol sebäpli hem 20 sagat işleteňem, sagadyna o talip batyň pes töleýärler. Sagadyna men wagtlama 7 $7 töleýärdiler. Endi $10 galypdyrlar. Sebäbi wagt geçýär. Şol sebäpli hem mysal üçin özüňiz pikir edip görüň. Sagadyna $10 20 saat hepdesini etseňiz, ondan soň nalogum aýrýarlar bolar. Primärna ýylyna 7.000 ýalyk gazan bilýän boldy. Ondan köp gazan bilýän. Şol sebäpli men alan urum, men go okamaly stipendiýam üstünden, hemme zat stipendiýam üstünden etmeli. Şolar ýalyk düşünjede girdim. Mysal üçin men Indiana okuw girdim bolar. Hiç işlemedim. Oňdaşyndan maňa okuwum öýde $22.000 berdi stipendiýa, eline nämeseň bolýar diýip. Ýöne kanuny ýagdaýda öňkaýdyşym ýaly, hepde 20 sagat işläp bilýär. Boldy, başga ihtiş gaýdy bilen bolsun gynandy. Kollejiň içinde iş tapsaňyz. Dogry. Ýoş bilen gotaraly, bossan islesen kan näme etmeli? Ýöne bir zat aýdan ezadym. Şu bossan diýär, men bossan başynda bir näme ýorum edeýin. Ol stipendiýa almak ansat däl. Bossan özü
okuyuplyk izi bolansaň, alypdyr o nemeleri. Ýöne pikir etmäň şo, ay bole alarsyn däl ýani. O özüňiz üçin özüňizi gowy ýetişdirmeli, ýa-ni rezumeňizi gowy taýynlamaly, gatan saat däl stipendiýa almak. Ýöne nemede däl. Mümkin, şonu diýeýin. Birazjyk özüňiziň üstüňizde işläp bolup biler ýani. Oň daşynda bossan ýene aýtjak zadyň bolsa, boşjak zadyň bolsa, ýene aýt, ondan soň ýoşuk bilen nemeler. Çünki men bilýän häzir sora gelýär, maňa jogap bermediňiz, men ýetişem zor. Elimizden geldigiçe hiç kim aýplaşmasyn. Kän adam salam berdi, wa aleykum salam memnäňize de. Soralar şu adam gelip dur. Mümkin däl ýetişmek. Şoň üçin bosana ýazym, bosan wagty bolan wagty jogap berer. Maňa ýazsaňyz menem ýene-de bosany sorar. Menem bol okuwurum eken bilemok. Ýöne menden başga temalar, biznes temalary sorasaňyz men maslahat berip berjegin. Okuw temasynda bosana ýazsaňyz 50 degen wagty jogap berer. Bosan aýtjak zadyň barmy? Şu zatlar ýene soňky. ilk bilen köp sağ olsun aýdym. Bilemek şägeleriňiz üçin, bilmem. Mümkinçilik üçin. Iň soňky aýtjak zadym, men okuwym arada, men işleýän okuwym kolejim arada soralar bar bolsa, men sahypamda basym video goýar diýär. Bu alyp durmaý, näde tapşyrmaly, näme etmeli, näde stipendiýa almaly barada görüm berer. Videoda web sahypasyny bererim hemme zady. Men sahypama gelip görüp biler. Okay. Sorry. Garaz adamlar size maslahatım okuw üçin disiplinle bilgi aljak diýseňiz, şonuňyz bilen informasiýa aljak diýseňiz, bossanyň Instagram hasabyny, TikTok hasabyny hökmen ýa-da izarlaň, takip edin, follow edin. Peýdaly bilgiler alyp bilersiňiz. Okuwa tapşyrmak isleýän her kime de üstünlikler arzu edýän. İnşallah gellersiňiz, okarsyňyz, göwnüňizde ýaly bolar. Bugünden bossan sana aýdýan aýratyn sag bolsun aýdýan, wa haýranyň üçin. Wasnawnym diýerler de şu hemişe aýdýan biziň wagtymyz bärde neme diýip. Ýöne Amerika wagt başga. Amerikada wagt aýyrmak diýmek. Ymanyň gelen soň düşünýäňiz. Men neme diýip aýdamak. Gymmat wagtyňyzy aýranyň üçin bolsam, gaty minnetdar. Koda hem köp salam aýt. Gardan ýazsaňyz, ýaşlylyklar görmek isteseňiz hem Washingtona garaşýan. Nesip bolsa. Sağlıkta görüşelim.